İkine evvel çizikli denglemelere başlamazdan ozal birazcık koordinata çiziği hakkında gurrun edip geçeli. Koordinata çiziği şu yerde görýän çiziğimiz bärde öňümizdiňe bir çiziği görýärdik. Şu x çiziğini görýärdik. Indi bu gezek bizi y çiziğime koordinatada 4 bölük ba biz bulary çärek dip adlandyrýas. Birinji çärek, ikinji, üçüncü we dördüncü çärekler. X çiziğimi abscissa diýen başgaça, y çiziğime de başgaça ordinata diýen. Bärdäki nokodumam başlangyç nokat bolup hyzmat edýär. Inni ilki bilen görmeli zadymyz berilen nokatlar koordinat çiziğinde nädip görkezmeli? Şoňusyna durup geçeli. Mysal bilen başlaly. Mysal üçin şu ýerde berilen 4 minus 3. Indi bulan haýsysy x, haýsysy y bolýar. Şu ýerde gysgaça görkezilişi ýaly. Birinji ýazylýan hemişe x bolýar. X koordinat x çiziğinde gözlemeli bolýan men. İkinci berilýanym y bolýar. Onam y çiziğinin üstünde gözleýän we x'ni kesişýän nokodunam men nokodumun ýerleşen ýeri dip bilýän. A nokodum x çiziğinde 4'ü tapýan 4. Y çiziğinde de minus 3'ü tapýan. Minus 3'üm berdi. Onu aşağı gitmeli bolýan men şu ýerik minus 3 içini şeýle gelen ýagdaýymda şu nokodum meniň A nokodum bolýar. İkinci mysala seredeli x'te minus 2, minus 2'ni taptım. Y'de 4. Onu ýokary gitmeli bolsa 4'üm berdi. Onu ýokary gitýän, näre çenli gitýän, 4'üň duşuna çenli gitýän. 4'üň şu nokodum meniň B nokodum bolýar. Inniki S nokodum minus 6, 0. X çiziğinde minus 6 şu ýerde. Y'den haýsy tarafa gitýän 0 diýär. Ne ýokary ne aşağı men 0'um şu duşdadur. Onu diýmek şu nokoduň özü S nokodum bolýar. Indiki nokod D nokod x'te 6'ni tapmaly. 6'ni tapdym. Y'de ýokarykmy aşakmy 1 diýär. Birim ýokarda. Onu birim duşuna şeň galdyrýan. X'nin kesişýän nokody şu nokodum meniň D nokod bolýar. Indi E'de E nokodum meniň berilen ýene maňa soralan zat şu nokodyň koordinata nokodlary x we y bahalaryny tapmaly. Seretýän E nokoddy. X nämeň duşundadur? 1'iň duşunda. Demek x'im 1. Y'im nämeň duşundadur? 3'üň. Onda y'im 3. Demek E nokodum 1, 3 nokodlar. F'e seredýän F harfim bärde dur. X'e seredemde minus 3, Y'e seredemde minus 5. Demek F nokodumyň sanlary minus 3, minus 5. G nokodum tapaly. G nokodum şu ýerde. G nokodum x'te 2, y'te minus 2. Demek x'i birinji ýerde ýazdyk 2, minus 2. İkine evvel çizikli denglemeler. İkine evvel çizikli denglemelerde eger dengleme birji dengleme ba bolsa we näwellemiň sany 2 sany bolsa onda munda bir näçe çözüw bolup bilýär. Çözüwler men nähilek ýagdaýda edip bilýän. Tablissa gurup grafikasyny çizmek arkaly edip bilýäs. Indi bärde isleseňiz x'e, isleseňiz y'e bir baha berip beýlekiň bahasyny tapmaly bolýas. Onda x'ten başlaly. Men x'e 0 beren ýagdaýymda y deňdir 0 goşmak 4 deňdir 4. Demek x'e 0 beren ýagdaýymda y'im 4. Nokodum näme bolýar onu? 0, 4 nokatlary. X'e 1 bermekçi. X'e 1 beren ýagdaýymda 1 goşmak 4'tün 5. X'e 2 beren ýagdaýymda 2 goşmak 4, 6. Indi bu artık gitýär. Men onda minusdan berip bilýän. Minus 1 beren ýagdaýymda minus 1 goşmak 4, 3 bolýar. Minus 2 beren ýagdaýymda minus 2 goşmak 4, 2 bolýar. Minus 4 beren ýagdaýymda y'im 0 bolýar. Onu bu nokatlarym şeýle ýazaly. 1 5 nokody, 2 6 nokody, minus 1 3 nokodum, minus 2 2, 1, minus 4, 0 nokatlarım. Indi men bunu grafikada görkezjek bolsam, şu nokatlary ilki tapýan, onu tapaly. X'im 0 wagtda y'im 4. Şu nokat. X'im 1 wagtda y'im 5. Onu şu nokat. Täbi 1'iň deňi x y'im 5.
X'im 2 bolan ýagdaýynda Y'im 6. Onu şuna kopdole. 2'nin deňi. Ondan soň X'im 1 bolan ýagdaýynda Y'im 3. Şu doşda böyle. X minus 2 bolsa Y'im 2. Onu o da şu doşda böyle. Haçan X'e minus 4 veremdi. Y'im 0. Demek şuna kopdole. Şu nokotları birleştiren ýagdaýymda emele gelen çyzyk meniň deňlemämiň grafikasy bolýar. Indiki temamız çyzykly deňlemeler sistemasy. İki sany çyzykly iki näwelli deňleme berilende muny çözmegiň birnäçe usuly bar. Birinji usul grafika usuly. Biz iki deňlemäniň hem grafikasyny çözmeni geçen sapak öwrendik. Ana birinji deňlememiziň grafikasyny çözjek bolsak şu ýerden ýaz täzeden 2x aýyrmak y deňdir 8. Indi geçenlerde grafika çyzanymyzda biz x'e birnäçe san berip y'niň bahalaryny tapypdyk, şeýdip çyzypdyk. Eň gysga ýol grafika çyzmagyň x'e 0 beren ýagdaýymyzda y'niň bahasyny tapmak, birem y'e 0 beren ýagdaýymyzda x'iň bahasyny tapmak. Şu iki nokot tap bilsem, iki nokodyň kesişýän nokody men grafikam bolýar. Beýleki nokotlary tapmak kän hukmany bolup durmaýar. Şoň üçin gelin onu x'iň ýerine 0 goýalım. Şu ýerde x'iň ýerine 0 goýan ýagdaýymyzda y'imiň bahasy näme bolýar? 0 minus 8 bolýar. Y'e 0 beren ýagdaýymda x'iň bahasy 4 bolýar. Indi şu ýagdaýdy ikinji deňlememiz üçinem ýerine ýetirsek, şu ýerden x koşmak y deňdir 7. Yani x'e 0 beren ýagdaýymda y'niň bahasy 7. Y'e 0 beren ýagdaýymda x'iň bahasy 7. Onu grafikamyzy çözýäs. Grafikany çözmek üçin ilki şu nokotlary tapaly. X 0 wagty y'im minus 8. X'im 0 wagty y'im minus 8. Şu nokot. X 4 wagty y'im 0. Onda bu nokot. Onu şu iki nokody birleştirsem men birinji deňlemämiň grafikasy gelip çykýar. Şeýle uzunçyk birleşdirelim. Indi ikinji deňlemämiň grafikasy. İkinji deňlememde nokotlar x 0 wagty y 7. X'iň 0 wagtynda y 7. Onu şu ýer bolýar. X 7 wagty y'im 0. Onda o da bu nokot bolýar. Ona şu iki nokody birleştirsem men grafikam şeýle bolýar. Onda men şu deňlememiň çözübi şu iki çyzygyň kesişýän nokody bolýar. Kesişýän nokody şu ýerden seresek x'e seredenimizde 5, y'e seredenimizde 2 görünýär. Ona barlap göreli. X'iň ýerine 5 beren ýagdaýymyzda y'niň bahasy 2. X'iň ýerine 5 beren ýagdaýymyzda y'niň bahasy 2. Demek iki deňlik üçinem jogap dogry. Onu biziň şu ýerdäki çözümimiz x'iň bahasy 5 wagty y'niň bahasy 2 meniň çözümim bolýar. Yani başgaça aýdanmyzda şu deňlemeň çözübi x deňdir 5, y deňdir 2 diýmemiz bilen. İki näwelli deňlemeler sistemasyny çözmeň ýeni bir usuly gaýsgaltmak usuly. Gaýsgaltmak usulunda men näme etdiň? İki deňlemede de x ýa-da y bir-birine deňleýän deňe san hökmünde deňlesek etdi. Soň ha näme edemde 0 boljak bolsa, şol amal ýerine ýetirýän. Mysal üçin şu ýerde minus y plus y goşan ýagdaýymda 0 bolýan üçin onda men şol iki deňlemeni bir-birine goşýan. Şeýle goşsam 2x'den x goşsam 3x, y bilen minus y goşsam 0, ona 8 bilen 7'ni goşsam 15. X diýenim berden 5 çykýar. Indi men x'iň 5'ligini bilýän, şu ýerde ýa-da şu ýerde x'iň ýerine 5 ýazsam y tapyp bilýän. 5 koşmak y deňdir 7 boljak bolsa, y diýen sanym 7'den 5 aýyrsak 2. Demek jogap x 5, y
2. Inniki misalımızda edil şu ýagdaýda işleýäs. Ýöne bärde seretýäs bolan meňdeş göni beýle bu ýerdäki ýaly meňdeş ýagdaý ýok. Onu özüm meňdetmeli bolan. Islesem x'ler, islesem y'ler, maňa y meňdeş etmek hasan sasy 2 köpülsem 4y bolýar. Onu tutuşlanan şu deňlemeni 2 köpüldip ýazaly. 6x ayırmak 4y deňdir 22. 5x aşağıdan täzeden ýazaly. Koşmak 4y deňdir 11. Indi seretýäs bolan. Meňdeş 4y lam. Onu koşanymda 0 bolýam, aýranymda koşanymda 0 bolýar. Onda ýene men bular goşýan. 11x koşdum 0 deňdir koşdum 33. X deňdir 3. Şu ýerde haýsam bir x'in ýerine munda ýa-da munda 3 goýsam, men y tapyp bilen onu şu kiçide goýaly. 3 köpeltmek 3 ayırmak 2y deňdir 11. Minus 2y deňdir 11'den 9 ayırsam 2 galya y diýenim minus 1. Demek jogabym 3 minus 1. Indiki misal bärde de isteseňiz x deňläp bilersiňiz, isteseňiz y. Maňa ýene y deňlemek ansat gelýär, sebebi tiňe 3'e köpeldeýmeli. Eger x deňlejek bolsam 6x deňläp bunu 2 bu deňlememi 3'e köpeltmeli bolan. Hemmesem 6x bolar ýaly. Şoň üçin diňe birini köpeltmek üçin men şu y'ler deňlemegi seçen 3'e köpeldeli 9x goşmak 3y deňdir 18. Bunu maşakdan täzeden ýazýas. Koşmak 3y deňdir 11. Deňlemem y'lerim meňdeş netmel zadym. Y'lary aýramda 0 bolýan, goşamda 0 bolýar dip seretdim. Aýramda 0 bolýar, onu bu gezek aýryan. Aýran ýagdaýynda 9x'den 2x aýyrsam 7x, 3y'den 3y aýyrsam 0, 18'den 11 aýyrsam 7. Diýmek x'im 1. Indi şu ýerde x'in ýerine 1 goýsak, 3 goşmak y deňdir 6 boljak bolsa, y'nin bahasy 3. Diýmek baham 1, 3. Inniki usulum yerine goýmak usuly. Yerine goýmak usulyna görä çözeli. Haýsamyza bir deňlemeni alýan, näwelliň birini 2 goýan we beýleki deňlemede şoň bahasyny yerine goýup işleýän. Göreli. Meselem men şu ýerde y 2 goýmakçy. İkinci deňlemeni alýan, ikinci deňlemeni alyp y deňdir 7 aýyrmak x diýen. We şu ýerdäki y'nin bahasyny şu ýerdäki birinji deňlememdäki y'nin ýerine goýan. 2x aýyrmak. Indi y tälle y'ga deň bolan 7 aýyrmak x goýan. Deňdir 8. 2x ýaşsak aýyrmak 7 koşmak x deňdir 8. 2x bilen x goşsak 3x 7'ni beýlek geçirsek koşmak bolýar 15. Demek x'imiz 5. Indi şu ýerde x'in ýerine 5 goýsam, koşmak y deňdir 7 bolýan üçin y'im 2. Ýene şu usul bilen indiki misal işläli. Şu ýerdäki y'imi 2 goýup y deňdir 6 aýyrmak 3x diýip işlemekçi. Indi şu ýerde y gören ýerime ene şu bahany ýazmakçy. 2x koşmak 3 ýaýyň içinde y var. Y diýenim 6 aýyrmak 3x. Deňdir 11. Onu 2x ýaýy açan ýagdaýynda goşmak 18 aýyrmak 9x deňdir 11. X'ler toplasam minus 7x deňdir. Bäri geçiren ýagdaýymda 11 aýyrmak 18. Minus 7x diýen sanym minus 7 deň. Minuslar gysgaldan ýagdaýynda x deňdir 1 bolýar. X'im 1 boljak bolsa şu ýerge 1 goýup 3 koşmak y deňdir 6 boljak bolsa y'imiň bahasy 3 bolýar. İki näwel deňlemeler sistemasynyň çözүү usullary häzirlepçi şular 3 usul bar. Düşnükli bolandyr diýip umyt etýän. Bundan soňky temamız deňsizlikler, iki näwel deňsizlikleriň çözügi.